Yine de sizin bilen men Murat Gurbanow. Şun size giç çıktım sebebi efir yazdık yalnızca oğlanlar bilen şoň üçin yetişmedim. Ine kıssaly habar wa Berdimuhammedowyň kakasy Mälik uly ýanky ýogurly diýip. Ony ofitsialny informatsion habarlar berdi. Powuda adamyň ýaşy bir topura baranda adam ýogurýar, ol bir tebigatdaky bolup geçen zat. Ýöne näme bolsa-da ine Türkmenistanyň ýagdaýy ondan üýtgän ok. Berdimuhammedow şu wagt agyr ýagdaýy, ýanky jan sağlygy agyr, ýöne ony Türkmen informatsion agentliklary hiç wagt aýtmady. Hakyky zatlar. Ine şoň üçin biz gelýän habarlary size aýdyp durmasak içinde menden soraýarlar näme bolupka diýip. Men şunu ofitsialny aýdýan, hemme ýerde informatsion agentliklary tasdiklady şu Berdimuhammedowyň kakasy Mälik uly öldü diýip. Indi başga habarlara geçelim. Bir vatandaşymyz bana haýyş edip ýüllendi. Murada gaýrat et, men ýüllenmämi halkymda ýitirip beriň diýip ýüllendi. Menem bolýan dedim. Men size okap beren şoň ýüllenmesi. Vatandaşlar, enatalar öz prezidentini görmäne zar boldular. Çağalar öz enesini we atasyny görmäne zar boldular. Bu ýagdaýda çağalaryň näme günäsi bar? Halkymyz ol ýurtdan bu ýurda göçüp, gowy durmuş gözläp kösünip ýörler. Studentler daşary ýurtda aç, iýmäne zatlary ýok. Biz näme üçin bugüne düşdük? Türkmen halkynyň günäsi näme? Başga milletleriň bu ýaly agyr ýagdaýy ýok. İslen wagty islen ýurduny gidip bilýär, çağalaryny görüp bilýär, öz watanyna maşgalasy bilen bagtly ýaşap bilýärler. Olaryň problemalary bar, ýöne biriň hyýaly irhenç däl. Näme üçin Türkmen halkyna bu ýaly problemalary bar? Size haýyş edýän, hormatly watandaşlar, biz Ramazan aýyna agzymyzy bekläp işe gidýäris. İşden gelen soň agzymyzy açýaris. Allahdan dilek dua edýäris. Allahjan şu dilegimizi kabul etsin. Biz daşa ýurtda we Türkmenistanyň içinde yetim galdyk, üýsiz galdyk, okuwsuz galdyk, işsiz galdyk. Atamyzy görüp hyzmatyny edip bilendik. Çağlarymyza gowuşup bilendik, ýurdumyzdan galdyk. Hemmemiz dilek edeler Allahdan. Türkmenistanyň içinde we Türkmenistanyň daşynda enatalary barka yetim galan çağlaryň ardyndan köçe seredip ene atasyny garaşyp oturan çağlaryň ene atasynyň ardyndan Allahdan dilek edelim. Türkmen halkyna azatlyk we adalatlyk bagtly durmuşy berdi. Ramazan aýyna ene atalyň dili kabuldur diýip Muhammed Peygamberimiz aýdypdy diýip ine şu ýaly maňa haýyş etdi bizim watandaşymyz Murada halkymda ýüllenme edip berdi. Ine şoň ýüllenmesine men näme goşup bolýan? Hormatly watandaşlar, serdim. Şoň günü Türkmenistanyň diňe içinde däl daşynma bizim Türkmen halkymyz közenip gelýär. Bu nämenin alamaty? Bu diýmek Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümet Ilaytada onuň ýolbaşçy Berdimuhammedow öz işini ýetirmen tersine halkyna garşy işläp konstitusiýanyň garantiýasy bolman tersine konstitusiýany bozup bizim halkymyzy edip halkymyz barda hiç hili alada etmän diňe öz tohumy we öz baly barda alada edip gelýän Berdimuhammedow öz jenaýat işlerini dowam edýär. Hormatly watandaşlar, men her çykyşymda aýdýarym size, ýanky nähili bolmalylygyny we nähili bolýanlygyny. Ine bizim bagtly durmuşymyz beýle halklar ýaly alyp görelim, Özbegistan, Gazakystan, ýanky Azerbaýjan, men näme şu halklar alýan goňşy halklar, sebäbi olar bir ýaly Sowet ýanky Soýuzundan çykdylar. Ýöne olarda buna ýa betbagçylyk gynansa ýok. Pardon. Olarda şu ýa betbagçylyk ýok. Näme bizde bolup geçer? Näme Türkmen halky etdi şu Berdimuhammedowa? Türkmençiligim ýok. Ona men suud etdim çykyşymda. Sebäbi türkmençilik bolan bolsa, öz Türkmen halky üçin hyzmat ederdi, kömek ederdi.
Yankı krizis diýdi, yankı koronavirus diýdi, ykdysadyýat krizis diýdi. Ýöne ýollar açmak üçin krizis gerekdir. Sözüni bitýän adam. Pasportları adamlara bermek üçin krizis gerekdir. Koronavirusyň päslerini sözüni bitýän. Ýok şunu etmeýän, gaýtyp yankı hukuk goraýan gurumalaryna ölsünler şo ýerde. Gelmesinler, işletinler, pullaryny gurutsunlar diýip bu beter tersine öz halkyna garşy hereket edýär. Türkmen halkynyň günäsi näme? Bizim çağlarımızın günahı näme? Bizim enatalarımızın günahı näme? Bizim günahımız näme şunda? Bizim bir günahımız var. Biz haçanla şuraya bir kanunluk bolunma imsin dymma oturduk, goşulmadyk. Siyasat bize gerekkel. Bir siyasata goşulma ýa-ni iksany emhemeşlik elimizden tutup alkylenle şondan gorkup oturduk. Inni siyasat bizim bilen meşgul bolýar. Siyasat bizi talap edýär. Bizden köp zatlar bir kanun. Şonuň üçin men näme sizden haýyş edýän? Howara 30 ýyllap gysylyp geldik, bir günde galyp bolany. Onu biz gördük. Synaşyny gördük. Ýöne häzir türkmen halky edil gowy ýoluna barýar. Berdimuhammedow jinayatçy ýoluna barýar. Ýa-ni jinayaty günneden günne bozup, mundan beter bozup ýöne türkmen halky häzir ömrüne birinci gezek, ýa-ni soňky 30 ýylda gowy ýolda öz arasy ýoluna çykyp başlady. Adamlar oýunyp başlady. Adamlar pikir edip bir zada düşündi. Inni şunu ýol berip biz hiç zat diýmesek, bizi diňe çukuru we bizi ölmelter. Biz hemmämiz agdy bir bolup inni bilejek bolup, hemmämiz galyp şu rejimi aýyrmaly diýip şunu ýetijä geldiler. Bunun şonu ýetijä gelýän köpden köp bolýar. Hormatly adamlar, hiç ýerde 100% halk galmady. Halkyň 30-40% galýady her ýerde. Ine häzir biz 30-40% bar otýar. Biz bardalmyz, ine biz galarys. Sebäbi bizim baxtly durmuşymyz günne bizim gapdarymyzdan geçip gidýär. Biz şu baxtly durmuşa el ýetirip bilemdik. Sebäbi Berdimuhammedow bizi el ýetirýän eden o. Bar ýerde haklarymyzy, hukuklarymyzy bozup, biz öz adatlarymyzy talap edip bilemdik. Adalatly görüp bilemdik. Ýurtda adalatlyk höküm sürenok düýgünden men habardar bolduğum günne her ýerde adamlar galyp başlady. Bazarlarda polisiýa, emhemi işgärler gönden gün aýdýarlar. Haramzada Berdimuhammedow bizi şu güne etdi, biz aç, biz gulçuluğa uğurluk diýip. Adamlar birek bilen gurrun edýärler. Tuğleme, inni özöşükler gelýär, tizen Berdimuhammedow aýrylýar. Bizim kellämizde eýen Berdimuhammedow hiç zat. Eýen biz boşadyk, gulçulukdan çykdyk diýdi. Inni şonu fizik ýagdaýda etmek üçin bize adajyk ýa-ni mümkinçilik ýetenek we adajyk agyrlyk ýetenek. Şoň ýolda biz ýoş-ýoş bar otyrys. Nesip bolsa, şol agyrlyk bilen mümkinçilik gün-günden köpelip bar otyr. Onuny Berdimuhammedow baglaýar. Öz repressiwny aparatyny, emhemi işgärlerini, ýa-ni polis gullugyny, prokuratura we sud gulluklaryny näçe güýçlese inni kömek etmeliler. Men şu öpleşimde emhemi işgärlerine ýülenjek bolýar. Siz inni utuljaklygyňyzy gözüňiz görüp başlady. Bize ol Amanowyam, ol Annaýewam, Çakyewam bize hiç zatdy. Bize olan güýçlerim hiç zatdy. Halkyň güýjü galanna hiç zat öňünden durulmaz. Inni oýlanyň, inni azajyk pikirleniň, halkyň tarapyny alyň. Bu kezzap halky öldürüp barýar. Inni halk koronavirusuna bir öp gelýär, inni açlykdan ölmeli bolýar. Şonuň üçin polis işgärlerine köp taňa ýalkadyn, kömek et adamlara kömek edýänler. Ýöne aramyzda haram zadaram bar. Ýa-ni gaýrat edin, halkyň tarapyny tutun siz. Siz hem halkyň içindäki grajdan adamlar ýaly ýöne gullukda. Emheme işgärler bular terrorist gurumy. Ýöne şu gurumanyň içinde de gowy adamlar bar. Azajyk siz inni
Allah'ın yatlan. Azıcık inni öz halkını hakyky kılma dedin. Koyun bolun. Bu özgürlükler siz isteseniz istemeseniz hem geçiyor. Bu özgürlükler siz yankı elinize pulyot alsanız hem halk geçiriyor. İnni bolly. Biz inni final ýagdaýa bardyk. Bolly. Inni bundan beter yok. Men öňkü epleşigimde aýdandyr. Berdimuhammedowyň beýleki diktator ýaly soňky agoniýa diýilýär. Soňky gysga periody, gysga wagty haçanla kanunlaryny yankı gödök ýagdaýynda bozup, haçanla gödök yankı görkezmeler berip halky gyryp başlanan wagty ine geldi. Ine Allah'ın kömegi bilen, halkymyzyň güýji bilen bir nesip bolsa, bu toros özgürlükler. Biz Türkmenistany ahir demokratiya elter. Türkmenistan ahir azat ve adalatly bol. Her kimiň haky bar. Her adam isleýän wagty daşına çykyp, isleýän wagty içine girip, granisadan geçende serwetlerden serket işärler ýanky tamojnya, aeroport, hoş geldiňiz, öz watanyňyza diýer ýaly etdiler. Biz ilçihanalary ılgap öz watandaşyna hyzmat eder ýaly hakykatdan boşan etdiler. Kim şonu yetirmese işinden boşadırlar. Cenaýat iş bolsa günü ýanky suwduň üstü bilen basylar. Biz azatlyk we adalatlygy isleýär. 30 ýyldan bäri. Biz inni şonsuz ýaşap bilendir. Halk inni düşünmüş onu. Inni halk ol ýerde, bu ýerde galyp magazynlarda, bazarlarda, ýanky edaralarda galyp başlady. Inni mundurup bolmaz. O ýerde, bu ýerde emhemeşlikler ılgap ýetişip bilmez. Şonuň üçin beýik türkmen halkyny biz dime öňütmeli. Ýa ýol ýok. Bizeýem ýa gaýtmak nokotdan geçdik. Bizeýem finala geldik. Inni bize din adalatlyk we azatlyk we demokratiya gerek. Bize inni dine üsüş we bagtly baý durmuş gerek. Hemmemize. Dine prezidentlere däl, hemmemize. Nämçik biz daşyna çağlaryny görmän közünüp ýörmeli. Nämçik bizim çağlarymyz öýde köçüler seredip enatatyna garaşyp oturmaly. Nirde bar bu zatlar? Hiç ýerde ýok. Bu zatlar dine bir adam Berdimuhammedowyň ýanky talab bilen edilýär. Şonuň üçin hemme hukuk goraýan gurulmalar öňünden duýdurýar. Biz sizin ediyen hareketlerinizi yazıp gelip dur. Halktan ardalar gelip dur. Ertir gün çalışmalar bu toronton şol ardalar güýje girip sizi cenaýata çağırarlar. Inni öňkü Niýazyň durmuşy Berdimuhammedowyň öňkü durmuşlary bolmaz. Inni biz dine demokratiya ılgak gitmeli. Yüreğimde gaty ýaly. Bizi bagtly durmuş garşypdy. Inni ýene bir aýtjakladym dolar meselesi. Nähili kynam bolsa, daşyndaky watandaşlar gaýrat edin, her maşgala 50 dolardan, ýa her iki adama 50 dolardan köp iý bermän. Guruluşyk biznes näme Türkmenistan bilen bagly bolsa durdum. Dolar galmaly. Dolar 50 barar. Dolar 70'e barar. Dolar 100'e barar. Türkmenistan'ın yerine yetiriş hökümeti dolar bilen Türkmenistan'ı üpçün etmeli. Ve şonun manadı gaçta onu bankrot boldu. Onu Türkmenistan'ı yerine yetiriş hökümetinin ýolbaşçy Berdimuhammedow işinden boşadylmaly. Öz wezipesinden gitmeli, atstavka bermeli. Ine häzir egerde şul adam hakyky türkmen bolan bolsa, hakyky bir adamçy, watançy bolan bolsa, özüne atstavka berip giderdi. Kezzap, yalançy, öz halkyna ýag bolan soň ürünçe durur. Ýöne bil galyp şu öňünde tanklar bolsa tanklardan basyp geçer. Biz Berdimuhammedowy hökmen cenaýata çağırıp basarys. Bu cenaýatçy türmede oturmaly. Hormatly watandaşlar, biz öz görüşimizi durdurmaly, daşyny içinde listovka paýlamaly, birinji. Ikinji, şu bolup geçen zatlary, içinde daşyny eşdiýen zatlaryň hemmesini öz watandaşlaryňyz bilen paýlaşyň. Sadakalarda, bazarlarda, magazynlarda aýdym, hakyňyzy talap edin. O näme sebäpli siz nowatda durmaly. O näme sebäpli siz manadyň ýerine ýanky aýly almak üçin nowatda durmaly. O näme sebäpli size iş ýok. O sizin günäňiz däl. O
30 yıldan beri şu prezidentler yurdumu dolanıp gelip yine sorun probleması. Çözsün. Giyece uni işletin aydım aydandan. Ve bir süründen. Problemaları çözsün. Talep edin. Sizin günahınız yok berdi. Sorun günahı. Bizim bir günahımız var. Şu da hatlara yol verip ön talep etmedik şu da hatları. Şunun için ağa deyin, kara deyin. Değil mi? Yine innime olsa men sizin soruğunuza cevap vereyim, hormatly vatandaşlar. Борис Фридом, я. Здравствуйте. А как вы думаете, возможно ли зарегистрировать ДВТ-партию в Турецкой Республике? Спасибо, нужно объединяться. В Турецкой Республике мы пытались зарегистрировать, нам не дадут. Это Турецкая Республика сегодня работает с Туркменистаном, она поддерживает этот режим, она против этого режима. Но так как конвенции и разные соглашения заключены между странами, поэтому они поддерживают, и мы просто подставим наших ребят. Мы сейчас отрабатываем варианты со всеми правозащитными организациями и с руководителями некоторых государств, чтобы зарегистрировать ДВТ в Туркменистане, чтобы нам там позволили и под их эгидой мы там смогли функционировать. Sefa Cefaya Murada diktatör sistemasının parahat yol bilen çalışıp bolmajağına inanmanız barmı? Eger bar bolsa, kanuny bozup oturan bolsa, karşı çıkanı türmeye dıkıp oturun nähil ona karşı üstün gelip bolar. Seredim, biz kanunu bozmalylar. Şunkü gününe Türkmenistan'ın prezidenti bir kanun ýagdaýda yine 14 aprelde döwleti doğru yıkıp eline aldı. Zahvat etti. O yerine yetirici hükümet olup, yani kanun çıkarıcı hükümeti eline aldı. Ondan başka kadiyet hükümetini ön aldı. Häzir suuttaki adamlar hemmetin yani öýleri, öz görkemesi, öz kararı bilen belliýär. Bu seredim şunu. Etrafta hekimler belliýär. Etrafta MHM, kadiyet, prokuratura ve polis işgärleri aşavatdyrmaly hemmeti. Etraflarda adamlar turmalyal kontrol edýär. Velayetlerde yine şonu edýär. Velayet hekimleri özü belliýär, velayetler kontrol edýär. Halk maslahat diýip meclisin üstüne ýürüýte bir gurama goýup, ýani guramany salyp konstitusiýany tersine düzedip, guramany goýup, doly kanun ýani döredici hükümeti eline alıp şu vekillerim, velayetten gelen vekillerim velayet hekimi taýýar edýär. Öz spiskleri boýunça. Onun öz adamları. Indi halk maslahat diýip, ýani halktan çıkan 56 adamy şu halk maslahaty diýip, ýani saklap, şu halk maslahaty konstitusiýa diňlenmeýän zatlar kanun döredici meclisin üstünde durup şolar tasdikleýär. Olar näme spesialistmi? Kanunlar tasdikler ýaly. Ya şu kanun doğru doğru diýip biler ýaly. Ol ýaşurlar, amydan ýaşurlar. O ýerde prezidentde gulluk edýän adamlar. Ol ýene de hemme zady gurşap alyp aldy. Indi mundan başga seredim. Amanow howpsuzlyk genleşiň ýolbaşçysy. Bu hemme organlar kontrol edýär. MHM, polis, ýani ministrligi, gen prokuraturany ve kadiyetleri. Meclisin ýolbaşçysy Gulşat Mamedowa garyndaşy. Amanow garyndaşy. Indi MHM ýolbaşçysy Annaýew Kakasyň tarapyndan garyndaşy. Çakýew ministr polisiň işgärleriniň ministrligi. Bu Serdaryň gaýny. Gen prokuratura Attaýew on öz garyndaşy. Kadiyetleri öz goýýar. Bu döwletiň vertikal ve horizontal gatnaklaryny eline aldy. Biz ýurdumuzy ýitirip barýar. Hormatly adamlar, men näme size şu zatlar diýen? Häzir bizim wagtymyz geldi. Bizim poýuzymyz dur bize garaş. Biz şonu büýükip çykmasak, biz şondan amalýar. Poýuz gidýär, bizim ýurdumyz gidýär. Bu paçaňa barýar. Paça bolanlardan konstitusiýany üýtgetmek muňa inni hiç şart däl. İsleýän kanuny, isleýän zadyny kabul eder. İsleýän itini deputat edip bilýär. İsleýän zadyny.
Ofisial ýagdaýynda, ýani kanun esasında. Özü padşah bolar, ýani halk maslahatynda ýaly öz-özüne ılan eder, öz-özüni saýlar, padşah bolar. Ondan soň padşah bolan soň konstitusiýa padşahlyga deňgelen, o konstitusiýada padşah sözü ýok. Muň konstitusiýany ýene bir çalşarlar. Olam bizsiz, halksız çalşynýar. Onan geçirlerde şondan soň bizim çykmana da hakymyz bolmaz. Oyun oyunu, borlunni. Gorkuşyp düşen aşağını gizlenip ýatmam. Ya gyrada biznes edip, ay men problemam da ýene bular öler çözer, ondan men baram. Diýmem, namart bolmaň öz halkyňyza, öz watanyňyza, öz çağlarynıza, öz doğun garyndaşyňyza, özüňize. Şonuň üçin biz dine özümüz, öz ykbalymyzy çözmeli. Başgalaçy ýok. Başga kim näme pikir edýän bolsa, meniň pikirimçe ýalňyş. Egerde şo pikiriňiz dogry bolsa, onda siz üstünlük kazanardınız. Vatan eýýän demokratik ýolda bolardy. Inlik sorum CF ýa-da CF. Murada parahat ýolu albolmaly. Men şoňa dogry jogap bereyim. Parahat ýolu biz çykart kanun esasında. Biz parahat ýolsuz çyksak, biz ýani terrorist ederler. Ýöne parahat ýolda çykyp biziň garşymyza ýara bolonsa, onu biziň ýara almana we şu bir kanun döwleti basyp alan adamy we bir kanun edýän terrorist gurulmalaryna garşy görüşmäne hakymyz bar. Ama bütün dünya adam hukugyny goraýan jarnama bize ruhsat berýär şoňa. Şarl Kamilýa Salam Murat Gurbanow Türkmenleriň Ýewropada bostunluk almagy mümkinçiligi barmy? Howa bar, men öňkülerem jogap berdim. Bostunluk almagyna Ýewropada hemmelerine mümkinçiligi bar. Türkmen bol, özbek bol. Ilayda Türkmenistan dünýäde ikinji diktator döwleti. Bize berilýär. Hemme döwletlerde ýöne siziň tarih ykbalyňyz şol ýani hakykat bolmaly we siz hökümet tarapyndan gysylan we kösünen adam bolmaly, şonu suwd etmeli. Aşgabatda halk ýygynynyň dukanyny basypdyr. Aşgabatda halk ýygynynyň dukanyny basypdyr. Daşowuzda zapravka ýarypdyrlar. Şu wagt geldi habar. Gününden köpeler habarlar. Men Türkmen halkyna ýülenýär. Özüňizi, badyňyzy, gahrymanyňyzy görkezin badyňyzy. Ine Fransada maşinler ýakýarlar. Fransada ýani polis bolsa öňünden halklar çykyp ýani polis gaçyp gidýär. Gerek bolsa, egerde olar hakykaty arkadynda bolsa. Men size maşinlere ýakyn, men size zapravkalara ýakyn diýen ýok. Ýöne galynly bolly. Ýatyp bildik. Näme gerek şu ýa durmuş kösenip, ne çörek wa, ne iş wa, nowatda durup pulap bolanok, hem ýerde ziyatka bermeli. Gerekmi size şu durmuş? Siziň dogun aryndaşyňyz daşar ýurtda kösenip aglap ýörler. Giýjelerden aglap ýörler. Gerekmi şu durmuş? Gerekkä bolmasa herkede geçelim. Bolunny. Kim ol Berdimuhammedow? Hiç kim. Inanyň. O ýygynyňlardan artdyr hiç kim. Bir tane kiçik tohum bütün 5 milyon halkyň garşysynda hiç kim. Inanyň. Şoň 9 000 MHM gullugy inanyň biz hereket et başlanmada ýitip giderler. Biz şolary ardalar üstünden köwlep tapmaly bolsa. Inanyň siz. Şola ýaly. Şonuň üçin bolunny galmaň her hil formasy bar. Hemme formalar hakykat. Galnyny boldy. Adam öldürmeler ýöne galmaly. Ene başga soralar Greenhouse ýa-da Murat Kılıç, есть какие-нибудь новости про Аллабердиева Пейхамберди? Спасибо. Аллабердиев и Пейхамберди правозащитные организации борются, им занимаются на самом верху, посмотрим. Должны быть хорошие новости, посмотрим. Şunun bilen soruňyz uturdy, hormatly watandaşlar. Ramazan aýyndaky edýän bar isleýärleriniz we bar dileýärleriniz kabul bolsun. Allah jan hemmemize can halk bersin. Allah jan bizim halkymyza adalatlyk bersin we azatlyk bersin. Allah jan şu diktator durmuşun aýrylsyn, biz demokratik ýola geçip, bagtly toýlar tutup, bir ýerimizde hormat goýup,
bütün dünya Türkmenin kimdigini görkezeli. Şonuň üçin sag bolun, Büyük Türkmen halkyny diňime sag bolun.